Ussat Babaday hanymyza 2000 ýylda gawun garpyzlan gowdan gow görnüşlerini ýetişdirip azyk bolçylygyna münasip goşun goşýarlar. Ýurdumyzda hususan hem ahal topragynda daýhandyň umyt arzulary bilen öndürilen türkmen gawunynyň tagamy hemmeleri haýran galyrya. Gawun günüň ysy çoğuna täsin gudraty ýogurlanýar. Ol türkmen topragynyň taýsy nygmatlarynyň biridir. Daýhanlar gawuny güzeranyň bulug saýyp onu gapdalyndan goýmaýarlar. Şeýdibem gawunyň ýaýragy uzaklara ýaýrap gidýär. Onuň gandy şeker şirinlik baradaky gurrunlar älim jahana dolya. Ýerde gurlardan bäri türkmen topragynda ýetişdirilen türkmen gawunynyň ýysy tagamy hili uly ünse münasip bolupdyr. Ahal welaýatynyň Ussat Babaday hanlary paçagyny goradylan her haýsy aýry-aýry tüýnük ýupdan aslan gawun çigitlerini ekýärler. Sonra ekilen çigitler gögörüp gol ýaýradyp başlaýa. Biýaralarynyň gollaryny töwerek daşa ýaýradyp ugraýa. Türkmen daýhanlarynyň şan şöhratyny elime ýaýan, bereketli topragymyzda ösüp ýetişýän ballan datly gawunlar bilen birlikde ala garpyzlaryň bugünkü güne kärineçilen ekip ösürüp ýetişdirýän eslegli önümleri bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň oba hojalygyna berýän uly goluw netijesinde ahal welaýatynyň kärineçileri datly gawunlar ýaly garpyzlaryň betkinlik we bereketli hasylyny ösürüp ýetişdirmek ugrunda ihlasly zähmet çekýärler. Edermen Babaday hanlar toprakdan şirin nabat bakça önümlerini öndürmäge giň mümkinçilikleri döredýän arkadaly gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.